Assalamu alaykum, mehriban ýylaşlar. Edi teletomaşaçylar tamamy turan muhtamat. Meselen ähliňizden asly halal ojaklaryňyzda rızkal döwlet, bagtyarlygyň ýaran bolmagyny. Türkmen halkymyzyň milli lider gahrman arkadaşlygyň ýurt başlanmaz, arkadaşly gahrman terdarynyň saýatyna her bir günüň toýlary, bayramlara wetlenip, şol toýly bayramda günlerden Päham paýhas ummany magtymly Praga atly ýylyna aýdym bolup gazal bolup ýanglanmagyny tüýsürekden arzulaýar. Ene edil vatandaşlar güneşli diyarımızda ak yollarda altın gelecek alıp barayan Türkmen halkımızın milli lider kahraman arkadaşımızın yurt başkanının arkadaşlı kahraman terdarının canlarının sağ ömürlerinin uzak mertebeli başlarının aman olmağını il halkımızın bahtiyarlığı yurdumuzun avadalı uğruna alıp barayan her bir beyik başlanışlarına rovaşlıkların bahtiyarlıkların yaran olmağını arzulayar. Edil vatandaşlar şular yali yaxşı niyet arzuları tire yayılımızın üstü bilen tire yollap yeredeki yayılıma verilen Sırlım Hamatlı yapışından yeni bir sahne tede yetiriyor. Hem edermen aslı vardır payhaslı hem edermen Türkmen halkı bilen bir canı bir ten Doğam bulup pederlin arkadağlı terdar gelli ilime Nutku alıp pederlerin kesbinden Ilham alıp baki bakar patlından Devlet başı atılmadı aslından Arkadağlı terdar gelli ilime Devlet başı atılmadı aslından Arkadağlı terdar gelli ilime Halkın hormatlarını, hakkın halini
Mehriban ileşler, biz her gedeki gepleşiklerimizde garaşda hemişelik baqy bir tarap Türkmenistan diyarımdan her bir toy bayramlaryny özleriniň dürüjüligi bilen, ahlakı bilen, zähmeti bilen, ilhamly dünýäsinden tesne halklary ganyrayan özüniň zehini başarlyklary bilen hyzmat edýän ileşlerimizden bu ýytançly gurunlaryny şeýle hem özleriniň dürüjülüklerini tide ýetirýärdik. Mehriban ileşler, bizden bugünkü gepleşigimizde bolsa Balkan welaýatynyň Uğdubay köçäniň uğruna yerleşýän oğdan binalarymyzdan biri bolar. Balkan Welaýat Kitapxanasyna ýürüýte gurnalan şular ýaly Agaýyň içinde ýazgy edýär. Ýazgymyzda gatnaşan illäşlerimiz bilen tanış edýän mehriban illäşler tedi. Bizim bugünkü söhbetdeşlerimiz Balkan welaýatynda şeýle hem Türkmenistan diyarymyzdan ähli döwlet şäherlerini özleriniň folklor çykyşlary bilen, aýdymlary, gazallary bilen Türkmen diyarymyzdan her bir toýly bayramly günlerini özleriniň dürüjüligi bilen hatim dawralandyrýan wenallarymyz bilen söhbet edýär. Häzir söhbetdeşlerimiz bolsa Türkmen Neft Gaz Burowlaýyş Trestynyň ara gatnaşyk müdirliginiň Neftçiler medeniýet köşküniň Degistan tans we etnografiýa folklor toparynyň bagşylary, gazalçylary Aýsaltan Allahulyba şeýle hem Aqyýaşy gelýär. Hoş gördük bugünkü söhbetdeşligimizde. Ine gahrman arkadaly gahrman serdardyň saýatynda Güneşli diyarımızdan döwlet derejetine geçirilen çäreler bolsun ya bolmasa Balkan welaýatynyň welaýat derejetine geçirilen ähli çärelerine ýa teletomaşaçylarymyzdan diýenler owadan folklor çykyşlaryňyzy bilen, owadan gazarlaryňyzy bilen meşhurlyk kazanýaňyz. Indi şol owadan gazarlaryňyz, owadan folklor çykyşlaryňyz bolsa, bir insanlara ruhy lezzet, ruhy ýmit bol hyzmat edýäňiz. Näse hötdeşligimiz Aýsaltan ýa siz bilen maslahat. Döwletli diyarymyzda toýlar toýa ulaşýar. Özüniň göz başyny gadimiýetden, müň ýyllıklardan alqaýdýan gazarlara morda şol toy bayramlarymyzdan bagtyarlyk gazarlar bolup joşgully ýerine ýetirdi. Söhbetimizde Aýsaltan ýa Aqyýança şu gazarlaryň gelip çykyşy dogrusynda gurun edäýin. Hawa şu ýerde dogry welläp geçdiňiz. Watanymyzdaky bolup geçen her bir döwlet derejetindäki çäreler, her bir meden çärelere gatnaşyp bizim özümiziň Degistan tans we etnografiýa folklor toparlary bilen birlikde özümiziň gazarlarymyz bilen, aýdymlarymyz bilen çykyş etýär. Bulum elbetde bizim bir watanymyzy wasp etmäge, bir toýlarymyzy wasp etmäge uly bir döredilýän sunugat işgärler üçin uly bir mümkinçilikler diýip hasap edýär. Elbetde şu ýerde ýa dogry welläp geçdiň bizim gazarlarymyzyň gelip çykyşy diýip aýtdyňyz-da. Biz onu çağalykdan eýen bizim aňymyza giren gazarlygyny datlar. Tebebi biz kiçikek bir toy tomaşa bolany ejemiziň ýanyna toýa gidemizde gazarlar aýdylardy, gelin alnanna ýa bolmasa bir oglanlar watanyň kullyk borjuna gidenni sonunda da aýdylardy. Ol eýem watanyň kullyk borjuna gidenni aýdylarny oglanlar bilen gyýrlar bir-birine bir äheňler bilen bir degişmeler bilen bir-birini wasp edip son ýaly bir aýdyş gazarlar aýdylardy. Biziň çağa döwrümizde bar. Gelin alnanna bolsa elbetde dokudyny berilenne sonra özüne berilýän zaty taryplap aýtmak gazarlary ha şol bar. Ondan soňra da biziň ak koyun tutulanyna, ağaçtoy tutulanyna bir aýdylýan gazarlar bar. Tebebi şol ýerdäki ağaçtoy tutýan bir insanlar bir ýürüýte taryplaýan her kime bir son ýaly ýaşa ýetmeklik bir Hudaý ýetirsin diýen ýaly bir şeýle bir ajaýyp bir gowy niýetler bilen aýdylýan gazarlar da olur. Şeýdi ben biziň gazarlarymyz nesilden nesile geçip ene mamalarymyzdan galan däplerimiz şu günlere gelip ýetdi da. Bizim çağalyk döwrümizde dolansak şol demir ýol otlasyny oglanlar, gyýdylar üýşip durup bir tegelenip bilelikde deň aýakda şol kuş tepip gazar aýdýan pursatlar hakydamda dolýar. Ene şol aýdylýan gazarlaryň hemişe de birek bilen aýdyşyk äheňinde hökmen jogap berilýärdi şoň aýdylanna. Hawa hökmen jogap berilýärdi. Jogabyny bermedi eýem ol soňa sen ne üçin jogap bermediň diýip ýene gadalaydy. Sen ol eýem bir-birine aýdylyp başlananna sen aýtmasaň da sen jogap beräýetiň gelýär-de ol bir-birine aýdylşykda. Şeýdi ben biziň halk arasyna dören aýdyşyk gazarlarymyzdan şolardan döräpdir diýip hasap edilýär-de. Ahýança sizem şu gazarlardan sizin hakydaňyzda galan pursatlar barda, şolary teletomaşaçylarymyza ýetirdi. Dogry welläp geçdiňiz Serdar, biziň türkmen toýlarymyzda sünnet toý bolýar,
Jay toy bolýa, jay toýlady edilenle, gelin toy edilenle öwküler geňeş edilýär. Ine geňeş toýmada da erti hejebämiz tagamanyk gelsin nilip geňeş edilýär. Geňeşde de inesi gadallarymyz aýdylýar, ulu konda aýdalarymyz, ejelerimiz, mamalarymyz şo gapydan girenni ýam gadal bilen joşully başlaýarlar. Ha ay alle dip daýdaly şeýle başlaýarda. Biziň türkmenimizde inesi gadallarymyz, güçdepdilerimiz ine dünýä ýaýrady. Ine bizim gadallamyz, güçdepdilerimiz UNESCO ýerdi. Ine bizim Dağıstan toparmady bilen terdar daşary ýurtlarla da çykyş etip geldik. Ine daşary ýurtda da Dağıstan toparmady bilen dünýä tankslaryny, öz tankslarymy, güçdepdi gadallarymyzy ýerine ýetirdik. O taýda da bizi şeýle gyzgyn mähirli garşy aldylar, daşary ýurtlar. Bellek geçmeldim, men öz ýadymda galanda Belarusiýa döwletine çykyş edemizdi. Belarusiýa döwletiniň halky şeýle gadaly güçdepdiğini bir aň etip gözläp durdylar da. Ne şulan hereketlerini, biziň oglan gyýylmydyň aýlanyp defisini, biziň zikri çekip aýdysymyzy, bize şeýle bir mähirli fiýle etdiler, el çarpma bilen. Mümkin bolsa tökmetmeden gowamlaryň şu owadan gadalary ýerine ýetip bererler. Ay alle devletinin ay ocağı ya çalın ay tutar kızağı devletinin ocağı ya çalın ay tutar kızağı ya Türkmen ilim ay toy tutuyara ginden yadına saçağı ya ay alle canım can alleye aktama var kayına dingay ak şekerler Hoppa. aktama var kayına dingay ak şekerler yayradına öt balamın koyuna ya yengelerini oynadına ay alle canım can alleye Karaca gözlere ya basya dira bizlere Karaca gözlere bağışı dira bizlere Uluğa ömür ay can sağlığa arzu etdiyan sizlere ay alle canım can alleye Köp sağ olun. Ýerine ýetirip gadallarynız üçin gadallarynızdaky arzuwlaryňyzdan hasyl bolsun. Indi söhbetimizi bir şeýle aýdymçy denan, hemde bagşy denan, gadalçy denan diýip tanıştyrdım da söhbetimizi aýdym bilen dowam edäýelim. Aytma her bir namarda içki tırın aytma her bir namarda tırın ile yayıp o pas eder deni Oğri kezzap bilen ovada solmayo malından ayrılıp o az eder deni Tam adam bilen oturma hanamat bilen sen töhbet kurma Kadırdan otundan yüzüm öwürmeyo Barhın depediler tez eder deni
dar bolsa aralıkta bir sumraqip bar bolsa yaxşı dostun bilen özedir seni Mağtumulu ile yaydın netihat Zımhar namat bilen bolmogul ülpet Huday verse sağı datli bir perderdey Arrağın çağında leyyas eder beni Hay hay Huday verse sağı datli bir perderdey Arrağın çağında leyyas eder beni Bir keklik aldırsa körpü bağlasın Bir keklik aldırsa körpü bağlasın Hayray hayray ilmayan bolur mu? Bir bülbülü yitirse kızıl lalesin Hasretinden sözlemeyen olur mu? Bağla sesin dinler asıp kulağın Döke döke gödyan Asını bulağın Akçerin aldırsa innen oğlağın Meley meley melemeyen Olur mu? Olur mu? Yaman derde düşer tapmadan lazım Bir güçlü düşmana düşsam ekezim Çocuğunu giylemeyen olur mu? Sevin tel murup dört yana güller soğun Akmayı aldırsa iller köşegin Bağrın bozup boğulamayan olur mu? Olur mu? Ayrılığa adam oğlun eylesin Kim alır görmeyen acıl eylesin Mağtumuli hayvan bilse bağlasın İnsan bağrın dolamayan olur mu? Olur mu?
jerin aldırsa illin oğlun Meley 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 melmeyen bulur mu Sağ olun denalar, yerine yetirplerini aydımız üçün her bir toy bayramlarımızda coşkulu owadyňyz belent ýaňlansan. Nese hökümde şu Degistan Tansu etnografik folklor toporunyň bir yerine ýetirýän başçylary ýa-da denalar bolup durýaňyz. Şu her gunçadan bir çemenniýen ýaly owadan aydymlary yerine ýetirýän. Şol aydymlardaky bir hili kompozisiýon folklor çykyşlaryňyzda bir etnografik Türkmen halkynyň gadymiyetdäki bir däp desturlaryny görmek bolýar. Şolar barada söhbetleşmede dowam etdi. Hawa şu ýerde dogry belläp geçdiňiz. Etnografiýa folklor topar bolanyny eýen şol ýanky belleşiňe ýaly gadymiyetden galan biziň sungatymyzda esasan biziň Balkan ýollaryna bir ýyz galdyryp giden bagçylarymyz bar da.
şolaryň aýdyp geçen aýdymlaryny biz özümiziň tanıtymyda salyp, tanıtym üstü bilen halka ýetirmek bolýar. Şonuň üçin bizim Akbaksy bilen birlikde ýene-de Dekstan Tantoporuna biziň halifalarymyzyň biri Döwlet Gurbanow bar, Türkmenistanyň atgadan artisti. Şolar bilen birlikde bagşylar bolup jemlenip şu aýdylýan aýdymlarymyzy bir özümizde halkymyzda bolar ýaly bir halkyň bir aňyna galan aýdymlary ýene-de täzeden işläp ýaş ýetginjeklerimiziň hem aňyna galar ýaly ýagdaýda bir täzeden öwşüň berýärdi. Muha biziň şeýle aýdymlarymyzyň biri Gödel Summaryň nary bar. Elbetde olam döwletgeli ökdirfin aýdyp geçen aýdymlarynyň biri. Soňundan onuň arasyna tapylar diýen aýdymam bar. Ýene-de bir özümiziň Balkan vilayatynyň bir şaýtepleri bar da ýörüýdi. Tommarçakdan Gülýa kamyz bar, Açar bagymyz bar, ana 5 diýişli aý halkalarymyz bar. Şolar bir wagt edip biz öz aýdymlarymyzyň arasyna salyp bir folklor derejesinde bir aýdym döretdik da. Aky kardeşim bilen eger mümkin bolsa şolardan bir kitanyny bir ýerine ýetirip berdik. Hatam ýerine düşerdi. Başdyna. Dostlar canı lezzet bir görür summarın nari, görmedikleri görsendir, görürler haridari, görürler haridari, görür summarın nari, görür gıylar narigar, sayrar kuşların bari, hürrü çıkkı, tetin kuşlar hençar ya. Ine ferdarşylar ýaly aýdymlary ýerine ýetirýär. Ine herçe menden burgunça diýilşýäli türkmen halk aýdymmy, enes aýdymmy we enes aýdymydan Özbekistan toparmady bilen täzeçe aýdymçylary bilen tadanalary bilen işledik. Ine enes aýdymam häzir Aýsaltan bilen eger mümkin bolsa ýerine ýetirip bereyli. Ýöne bir ýene-de bir bellek geçsekladymma. Ine bir Türkiýe döwletine Degistan topary bilen gidemizde Türkmenistanyň atgadan artisti Döwlet Gurbanow bilen ne Türkmen halk aýdymy şaglap ýener burgutları aýtsaýdym edip aýtdyk. Onum şu taýda da Türk dogurlamy dedi şeýle bir mehirli garşy alyp bir wentini Döwlet Gurbanow bir wentini men aýtdym şeýle aýtsaýdym ýaly aýdyp olam bir üýtgeşik aýdym bolly ine bellek geçsekladym. Ine häzir Aýsaltan bilen ene saydymmy hinglenip bereyli eger mümkin bolsa. Öy tutup meydana çadır gereyle, arvanadan kerwen Kur'an körfeğir. Avsarvasın etwap bilen bereyle, arga çüpli ağır tepli körfeği, gayra dağaley, peykam yayra dağaley, ala gözley hever yarey, dağlara dağaley. Sangırda sangır sayteplerim sangırdar, düğmelerim döngürdär, düğmelerim kaçmağımda döngürdär, dürülü taşlardan düdülendir gül yakan. Sangırda sangır, beş dişlidir ay halkam. Açar bağım tumurli, atılmi arkaylap, üç peykamli kemerli, kuyma gasli yüdüklerim, yalpıla yar elimde, bilediğim dört para, biri veriyer kolumda. Sangırda sangır. Köpçü olan denalar şeýle odan aýdymlaryňyz, folklor çykyşlaryňyzda şol Degistan tantoparynyň tansçylarynyň ýerine ýetiren hatem şowhuny bir şol wakanyň ýa-da çäräniň toýun geçýän ýerinäki halk köpçüliginiň bir dawara el çarpışmasyndan hem görüp bolýar. Ene ýa bir wakany ýatlap geçdiňizde şol Türkiýe Respublikasyndaky bolan çykyşyňyz hakynda şaglap iner burgutlar diýilende şu gahrman arkadamyň Balkan welaýatyna bir iş taparyny amala aşyryp şol ýerde bir Türkmeniň Ağoý binasynyň açylyş dawaratyny bolanda taryhy çykyşyna şeýle söýledi.
Balkan vilayatyna meşhur bolan şahyr Bayram Şahyryň sözlerine "İller ne diýerler Balkan, mümkürdir oňa at takan. Qışın soğup ýada yeten nurlar döken bulutlar" diýe. Elmydama şular ýaly bir dağ ýerine dagy, sehralygy bolan bir Türkmenistan diýarmynyň her bir tebigatyna joşmasydlyk atda mümkin. Gelingini gurun döşdüğümizde Aydın bilen dowam etsek, teletomaşaçylarymyzda hatam gyzykly bolardy. Yüzüm ah tavanım dünyalı ayetini Sarhol nerdevanım yar yar bu payı payetini Aşığı tallın oda koydun gittin uyada Günür ta berdin vada yar yar vaqt geçti tayetini Günür ta berdin vada yar yar vaqt geçti tayetini Sayedini Kımaltım gülü gelinne Ruhumu kaydar düdünne Min gıydın uğruna yar yar gül ömrüm bayedini Ah gül ömrüm bayedini Min ömrüm bayedini Sever yarın uğruna yar yar gül ömrüm bayedini Ömrüm bayedini Avul başta ey kadir Allah'ım Avul başta ey kadir Allah'ım Senin bir kerimiz verin Badem kabı ey almayan Bir divaten verin Bir divaten Tanrı bilmeyi nedeni Baş alıp kaydın yüreğini Otur edalı Kasırı kalım müflerin Kasırı kalım müflerin Yürümeyi
Tilitici eyle vahanın bir koyuna tanalım izlerin bir koyuna tanalım izlerin Bırağı gel çağına bir yadir güne aklıdana Duşum ömrümden nadana bir kadrım bilin izlerin bir kadrım bilin izlerin Duşum ömrümden nadana Duşum ömrümden nadana bir kadrım bilin izlerin bir kadrım bilin izlerin Köpta olun denarlar elmadama dörücülüğünü bundan evelek ileri bolsun toylu bayramda ullarımda şeyde joşsulu aydımlarına joşsulu gadarlarına folklor çıkışlarına belent yanlar bir halk köpçülüğünün sevgisini kazanmağı tüytürekten arzu olaya. Ine şular ýaly berkarar döwletimizden täze ýamynyň galkynyşy döwründe her bir güni insana ilham joşgyny faýdaýa. Gahrman arkadamyň saýatyna arkadaly gahrman serdarlyň saýatyna döwrümiz ömrümizde ilham Gullermede ilham her bir günümizde şeýle şöhrata şana betlenýär. Şular ýaly bagtyar gulleriň şaýady bolup ýaşaýan her bir ýyldaşlarynyň ýüreklerini türkmen agy elmydama birek bilen didarlaşana süýçe arzuwlaryny ýaşy niýetlerini aýdýar. Netidem arzuwlaryny teletomoshaçylarynda ýetirdi. Sağ olun, elbette şu ajaýyp fursatda bizi şeýle bagtyarlyga ýetiren Sunwatymyzy, medeniýetimizi dünýä ýaýmana uly mümkinçilik berýän hormatly arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan el ýurt bähtetli işleri elmydam rywaçlyklary betlensin. Ine bize halifa bolup duran türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman serdarymyzyň jan sag bolsun, ýan tutumly işleri elmydam rywaç bolsun, janlary sag bolsun, gadallarymyzyň, aýdymlarymyzyň awady dünýäýän kalsyn. Ine ýürek guýsanjymyzy gadallamyzy bilen jemläýli. Başdana. Tarifıng ya tayilmir Vatıbın etsem tüvilen Bütün Türkmenin halkı Arkadağım tüvilen Bütün Türkmenin halkı Kahrimanım tüvilen Fer salına, fer salına Fer salın siz çaryana Hasıl bolli arzular sağ olsun kahramana. Köpta olun denarlar gepleşimizde gelip aýdyp beren gadarlaryňyz, folklor çykyşlaryny, parçalaryňyz, aýdymlaryňyz, elmydama joşgularyňyz, Türkmenistan diýarymyzyň her bir toýlu gününe şeýle joşgula tetirleriňiz belent ýaňlantyň işiňiz ileri bolsun, dörüjülüğiňiz mundan eweýlek ulul üstünliklere ýetsin. Indi denarlar söhbetimizin ahyryny aýdym bilen jemläýelim. Başdana.
mehterdir benim uyali haydi mehterdir benim uyali yardım üstüne var Ene mehribani leşler edil vatandaşlar Türkmen Evtkal Browlaş Trestinin
Aragatnaşyk müdürlüğünün Nevçiler Medeniyet Köşküniň Degistan Tansu etnografik folklor toparynyň bagçylarynyň gadalçy denalarynyň aýdyp beren täsirli çykyşlary owadan gadallary bu ýa-da aýdymlar şulardan ibarat. Mehriban illeşler gepleşigimiň ahyryna tidiň her biriňiň döwletli ojaklaryňda rıtkal döwlet bagtyarlygyň ýaran bolmagyny, gahrman arkadaly gahrman terdarynyň saýasyna toylu güller, bayramly gülleriňiň aýdym bolup, gadal bolup ýanglanmagyny tüýsürekden arzulaýar. Bize şular ýaly güllerimiz gürşerli, ýyllarymyzy bir-birinden ziýade edýän. Pähim paýhas ummany magtymly Praga atly ýylyna biz geljegimizde ak daňlardan röşen geljek alyp barýan türkmen halkymyzyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň ýurt başçylygynda arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. İl yurt bähbetli umumy adamzat ähmiýetli her bir başlangyçlaryna uly rawaçlyklar ýaran bolsun. Mehriban illeşler şular ýaly ýagşymyt ardulary miras teleýilimine ýaýlym bilen size ýollar. Biz gepleşimizde geçir qutoriýat gepleşiklerimiziň ýene sallaryna diýdarlaşýança hoşça bolun.